Seriýanyň açylış dawrasyna mejlisin başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, ministrlikleriň we puduklaryň dolanýaryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň, daşary ýurtlaryň syýahatçylyk boýunça döwlet düzümleriniň we kompaniýalarynyň, Türkmenistanaky diplomatiýa wekilhanalaryň hemde halkara guramalaryň ýol başlary we wekilleri gatnaşdylar. Sewda Senat idarasynyň öňünde bayramçylyk sergisinde bedelen meýdançada dörjülük toparlanyň çykyşlary ýaýwanlanyrly. Soňra dawarada hormat prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymyzyň Türkmen Travel 2026 atly halkara syýahatçylyk sergisine we maslahatyna atnaşlara iýeren gutlagy golly. Gutlagdan notaşy ýaly, berhara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe ýurdumyzyň syýahatçylyk podagyna anyp barýan giň gerimli işler barhara başlanýar. Hemişelik bir taraf Türkmenistan bu orada halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge möhüm ähmiýet berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä syýahatçylyk guramasy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy, syýahatçylyk şäherleriniň bütün dünýä federasiýasy, daşary ýurtly syýahatçylyk kärhanalary bilen anyp barýan hyzmatdaşlyk podagyň ösüşinde täze mümkinçilikler açýar. Syýahatçylyk sergisiniň we maslahatynyň geçenmegi burada halkara hyzmatdaşlygynyň binýadynyň hassa berkidilýäniň aýdyň nişanydyr. Soňra formatnaşlar giň gerimli halkara sergi bilen tanışdylar. Şegedeki gözden geçirilişe ýurdumyň we daşary döwletleriň syýahatçylyk podagyna iş alyp barýan 70 goly kompaniýasy sergi diýwarlyklaryna gatnaşýarlar. Häzirki döwürde tutuş dünýäde syýahatçylyk podagynyň ösdürmegine ulunserliýär. Ýurdumyň tebigy syýahatçylyk we taryhy medeni mümkinçilikleri, halkymyň öz boşly milli däpleri, şäherleriniň gaýtalanmajak binägärlik keşfi dünýä jahan keştelerine uly gyzyklanma döredýär. Munyň özi ýurdumyň syýahatçylyk ulgamynyň halkara derejesiniň ýokarlanmagyny, dünýäniň syýahatçylyk bazaryna möhüm orny eýilemegini şertlendirýär. Medeniyet ministrlarının sergi diýwarlygyna halkymyň şöhratly geçmişi we häzirki döwürde bedew wadyna deňelýän ösüşleri özüniň saglaşykly beýany tapýar. Häzirki döwürde syýahatçylyk podagyny ösdürmek ugruna anyp barýan giň gerimli işler Türkmenistanyň dostlugyny, insanperwerlik, hoşnýetlilik ýolaglarynyň dünýä ýüzünde giňden dawarlanýanyň aýdyň sultnamasyna görülýär. Ýurdumyzda syýahatçylyk ugurlarynyň giňeldilmegi, döwrawap şertleri ödüne jemleýän din jalys we mihmanhana toplumlarynyň döredilmegi, milli syýahatçylyk podagynyň bäsleşige ukyplygynyň ýokarlandyrmagy hemde onuň ählumumy ulgama goşuluşmagy üçin giň mümkinçilikler açýar. Halkara sergi we maslahat ýurdumyň hemde daşary döwletleriň syýahatçylyk podagynyň öňdäwaraji wekillerini, syýahatçylyk operatorlaryny, aviakompaniýalary, mihmanhana torlaryny, medeni miras we eko syýahatçylyk boýunça hünärmenleri bir ýere jelmedi. Forum täze syýahatçylyk ugurlary we hyzmatlary bilen tanışdyrmak, halkara hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini aral maslahatlaşmak hemde podagyň häzirki zaman gazananlaryny tanışdyrmak üçin amatly meýdança bolup hyzmat edýär. Günüň ikinji ýarymynda Türkmen Travel 2026 atly halkara maslahat öz işine başlady. Oňa ýurdumyň we daşary döwletleriň döwlet hemde hususy idaralarynyň şeýlede halkara guramalaryň ýol başlary we wekilleri gatnaşdylar. Onuň dowamyna gatnaşlara ýurdumyň syýahatçylyk podagyny ösdürmek strategiýasy urda amala asylýan giň gerimli işlerden tanışdyrly.